İki tane dost var eken. Dostların biri bay eken, beylik garip eken. Şo bay bolan daşar devletleri kerwen bilen sowda diýen eken. Garip bolanan bir gün ýanyna alýa, senem diýe men ýanymda geziberin ha şular ýaly. Sowdaň uğrunu ýol öwretýän näçe devletlere gidenine ýanyna alyp gidip sowdaň uğrunu ýoluny öwretipdir. Odan şo dostay diýe, indi diýe sowdanyň diýe senem gowy öwreniniň diýe näme almaly, näme satmalygyny. Indi senem şuna şular ýaly altyn bereýin taňa da, şular ýaly kömek edeýin bolýan, senem aýratyn sowdaýy kömek edipdir dostuna. Beýem uğrup gidipdir, beýem tutjal bolup gidipdir. Aradan bir näçe ýyl geçipdir-de. Näçe ýyl geçipdir aradan. Odan ýanky baý bolanyň zatlary dargak gidipdir. Agdy bozulup, ýanky zatlaryny dargak gidipdir, öýüne çende satypdyr. Odan ondan mundan kadar alyp dilemedip adam galmandyr. Odan günlerde bir gün aýdy, men ýa-şu dostumy diýe sowda urukdurdum. Gel şundan bir pul soraýyn. Maňa berer, näme üçin bermesin? Özi içinim ötýärdi. Bererini maňa diýe, men diýe maňa kän kömek etdim. Sowda urukduran men muny diýen. Bu dostunyň kaý diýe. Dostunyň kaý diýe barsa diýe, öýüň derwezesiniň agdynda goramalary bar diýe, gorawçylary bar. Barýan ha men diýe planyň dosty şoň ýanyna geldim men. Gorawçylar aýdýa garaş häzir, aýdyp göreli. Başlygymy da aýdyp göreli. Soň geldiýek göberer seni. Aýdýa bolyn göberiň içine diýe. Ýöne diýe, it ýatakdan yer berin, itin tabagyna da suwuny nany itin tabagyna berin diýe. Bularam göberiýe garawullaram. Göberiýe it ýataga talýa, suwuny nanyna it ýatakda berýär. Ýanky dost. Ohan aýdýa, näme etdiňiz bolýar diýe, men buňa diýe sowda urukduran, men muny sowda urukdurdum, men muny gatken kömek etdim, muň öz habary ýokmy diýe. Siz diýe meni beýle saklaýaňyz bolýan. Ýok, saňa şeýle diýdi, şeýle sakla diýdi. Odan şol agşamlyk şeýdip mihman edip kabul etdiýärler. Taň atyp atmakada çykarýarlar, koýýarlar muny. Koýýarlar. Ýanky dostlaryň gidip barýar çölüň içinden ala garanky daşaram bir intek ýagtylmady. Gidip barýar bir baýryň üstüne çykýar bolýan, şol aňyrdan bir atlyny 3 atly bolup kok gelýärler. Hani garanlyk daşar diýdi. Şala aňyrdan 3 atlyň kok gelýäni görünýär diýdi. Şo biri ýanyna gelýär da, şo gaçyk gelýärdiň ýüzi ýapylan maskaly bir epes altyny berýär. Mediýe menne garakçylar kok gelýär idimden. Şu altınlar sakla. Ha men ölmesem, şu taýda sen garaş bir, kän garaşma bir, tekel wagt garaş. Men gelmesem, altınlar sen alyp goberteň bolýarsyň. Gelsem hem deň paýlaşar. Idimden 3 atly kok gitýär. Beýem gaçyk gitýär, idimden 3 atly kok gitýär. Odan ýanky adam odan şol altyn berip gidene kän garaşýa şu taýda dur diýen ýerinde. Garaşýa gelmeýär abi. Gelmeýär aýyny öldürenler, tutanlar bu diýip altynlary alyp özüne ýanky ýene de biderek endiklere etçek bolup başlaýardan dur diýe. Men dostum şeýle kabul etdi. Men şundan hem has üstün çykaýyn diýip ýene de şu öňkü ýatyran sowdasyny, öňkü taşlan sowdasyna başlap hasam uruk diýe. Ýyl geçýär, bir 3-4 ýyl geçýär ýani bu hasam öňküden hem meter pullonýar, öňküden hem meter baýlygynyň üstüne baýlyk goşulýar. Odan dost ýarlaryny nahara çağırýar da, öýüne çağırýar dost ýarlaryny. Çağırýar. Soňra hemme dost ýarlary oturup ýyp içip oturýarlar, kaýdyýa ýanky ýerinden turup şol
çağıran dost, öyüne çağıran dost diye. Anha diye birege kömek etmeye minne galyp barya diye. Men şular ýaly dostum vardy. Kömek etdim ol menin ha şular ýaly it yatakda sakladı, it yatakda yallat diye. Yani şol duşuşuga, şol oturuşma, şol dostunam çağıran eken olam gelipdir gaptalyna ki gaptalyna 3 tane goramasyny alyp gelipdir. Hadi şu oturanyň içinde diye şol size gurrun görýän dostumam ba diye. Hem adamam diye, ne hil adam ekeni. Sen şeýle kömek eden bolsaň, olam seni it yatakda saklanyrdy diye. Adam yerinden turýardan ýanky dostay diye men şo diye. Hemme kişem bir teredip, yüzüne teredip bir içinden söwünýäni bar, daşyndan söwünýäni bar diye. Men ittir seni düzeltin diýip seni ýola saldym diye. Seňne çölüň içinden gidip barýakan bir atlyny 3 atly kopup barýardym diýdi. Şo bir atly saňa epesle gadaly berdimi? Altyn berdimi saňa epes? Şo mendim diýdi. Ana bu gapdamda 3 atly kopup gelýän beýim gapdamdaky meniň gorowçulygym diýdi. Sen hasam beter menden üstün çykdyn diýip men saňa dostluk kullugyny uzatdym. Bolmasa sen häzir şeýle kömek eden bolsam, sen dargadardyň göwererdiň. Men sen has gahra gelip düzeltin şu diýip seni ýola saldym diýdi. Hekaýamy şeýle bitorýar dostlarda boldy. Gassaglar bolup gurrun berdim, käbir ýalňyşan ýerimem boldy. Paşlardyň. Video goňuňuzdan turan bolsa, like basyň, komentar ýazyň. Biziň kanalymyza abone bolun. Janyňyz sag bolsun, saglykda görüşýänçek özüňize gowy teredin. Hoş sag bolun doktor.